Buların gıyrısta olup efir açmaklığı. Men nara ütgöşük efir bolarmy ka dedim aslında bilem enteresan bir ütgöşük bir dertli bir çıkar olan bir derdin aydar bizim garaşmadyk zadymyz bolup geçer diýip özümçe pikir edip otuydum dogrusyny aýtsam. O soň girdim dinle otyn berden long gelip bana kurban fiyatı. Ay bula oturup güldüm ay bula. Bana kurban gelip girdi o Nuri vizitka gitti da o bilýär bular näme da garaşypdyrlar Ruslan Mätif var o Ruslan Mätif. Bana da garaşypdyrlar men aýtdym bay bu Ruslan Mätif kim siyasi hereket kim o Ruslan Mätifini satandan tutup Türkiýede deport edip göwermedilermi ýa? Ey Nuri'ni yaman enaý gördüm bile ol Farid Tupbatulin çağırmalı diýdi. Farid Tupbatulin çağırmalı diýdi o bile. Reýmerden hem çağırsana Reýmerden. Reýmerden kömek etsin size. Ey kim kimlere bil bağlap böyle. Şu derecede pese düşdüňmi Nuri? Şolardan tolk bolýan bolsa sen bile gallandy da beýdip kösünüp ýörmeýäň ha? Şolaryň itin ispiseginde ady geçerli bolýan bolsa, halk behwetli iş edýän adamlara peýdasy diýýän bolsa sen bile gallandy da, gallanjydy. Dokumentsiz gezmeýäň o. O Kaka Murat Hıdyrov OBS'ye baran wagty hemmesiniň üstüne gaýnak suw guýda, o hemmesiniň üstüne gaýnak suw guýda o. Bardy patynaklaşyp grant sorap ýaty. Kaka Murat'a halk üçin halk behwetli iş teklip edip ýaty. Ýagny bire halkyň behweti üçin iş teklip edýär. O hukuk gorajylaryň hemmesi üýüşip grant talap edýär o. Pul talap edýärler. Bize pul bereňizok Ýewropa, Amerika bize pul bereňizok diýip pul soraýarlar OBS'ye bar. O bular wara halkdan öňürti öz jüwsüniň aldasyny edýärler. Buların hiçbirine halk gerek gel. Gerim. Dursun amaydın. Kaka Murat Hıdyrov'un nasıl öldürüp haber gelemez. Yo dur şu hukuk koruyucuların yine adını reklam edýär o. Men düşünemok bunu ya yine oyuna çekip otýarlar. O arabanın eli bilen adamları yeniden grant kazanmaklığı üçün yine öz tarafına çekip otýarlar da o.